Söygü bolsa men şu söýga taýinnel maşgalanyp bolýan sen pikrinçe gaýinnel günne berniň aşagyna gysyn taýyndel ýürekden söýüp biljek ýok ýapyşanlar gaýymdel durmuşdan pul sorama durmuşam sen gaýyndel şükredip oturup bilen o şonça gaýyllel dostuňa ynanma köp bolum senin ganyňdel mesele senne daňa çen oturýan laýynnel gözü wagtyň ýerde haçan belli del sen dostuň bolup oturanlar içenlere melli del sen düşünjene göre şu ýaşaýşym beýle del ne saýyk basyp bolan o erkin özüňde del manisini gözleme bu eserin taýinnel basýan öze ýüzsek seni münýeniň malyň del yalan söze söýgülin sebäp olum janyň del kireýin oturan öýüňden bilip goýsyň çaýyň del Sıktırmışsın öýlenýo men taýinnel garaşdyrma köp wagt ýok taýinnel halal bilen garşyn haramada taýinnel saňa düşünürýän bolin senem men janymda Sıktırmışsın öýlenýo men taýinnel garaşdyrma köp wagt ýok taýinnel halal bilen garşyn haramada taýinnel saňa düşünürýän bolin senem men janymda Zamana göre hereket edýär soňumuz belli del gahar her kişide var diňe sen nedel zyňyp gitjek bardady ölüm geler elimde del öňkü duygulum senden çykdy inne men nedel hayallaşa bardat men gözümde sen bilen ýanymda biri ýöreýe öze kim bilen gelen aýlyk alypsyň 3 güne yeter oňa begen kimiň ýoly bilen göremekçi aýtmaňa ýegen söze her kim bize ýardam söýür netijen ol senem ýukarak ýeriňe ýyzarla atarsın gol öňümden sağa çepe aýrylýar senki haýsy ýol arada maňa kömek eden bolupdyr haýsy gol mende de ýürek var pulum çogup durmasa da süýänip ýalbarsamam duýgumy görmese de hemme zadyň soňy bolsun diýmek galýa mertlik üçin gitseňe miziňden kimler aglar Sıktırmışsın öýlenýo men taýinnel garaşdyrma köp wagt ýok taýinnel halal bilen garşyn haramada taýinnel saňa düşünürýän bolin senem men janymda Sıktırmışsın öýlenýo men taýinnel garaşdyrma köp wagt ýok taýinnel halal bilen garşyn haramada taýinnel saňa düşünürýän bolin senem men janymda